Ondan jelese Siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Ýa türkmenistança dilde ondan jelese Pygamber aleýhissalamyň terjimeýi halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesedäki dersimiz şol geçen jeleseki Akgaladady. Şol jeleseýi dersden bir syry biziň almaly derslerimiz bar. Almaly tälimlerimiz bar. Öwrenmeli edep, ehtiram, sylag, hormatlarymyz bar. Ýani bi jelesede Pygamber Aleyhisselamyň syratyny, terjimehalyny öňe sürjek gel. Geçenki dersiň içindäki öwrenmeli zatlarymyz bar, şolaň üstünde gürrüň etjek bolýas. Çünki Pygamber Aleyhisselamyň dessanyny aýtmaklykdan, ýaşaýşyny şeýdipdir, beýdipdir diýip aýtmaklykdan hekat-dessan eşitmek däl maksat. Küllen Kuran şu wagt Allah Tagalanyň pak kelamy nagadar ha içinde dessan bar. Ybrahim aleyhisselamyň dessany bar. Musa aleyhisselamyň adynyň özi bir tahkykda 300 tarapda gelipdir diýýär Kuranda. Şoň hakyndaky gürrüňde 300 ýerde da geligi diýýär. Şoň küllen dogmuşyndan, suwa oklanyşyndan, suwdan alnyşyndan hemme gadar başdan aýak ýaşaýşynyň nagadar ýerini getiripdirler. Nuh aleýhissalamyň dessany, Lut aleýhissalamyň dessany, ençeme pygamberleriň dessany ýa Pygamber aleýhissalamyň özi öz mübarek hadyslarynda ençeme dessan aýdypdyr. Ozam şu dini dessanlardan maksat näme? Ýöne hekat dessan eşitmek däl, belki ahyryn aýeýe, sureýe Ýusuf baryp okysaň, Allah tebarek we taala näme diýýär? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Laqad kana fi qasasihim gat'an şu pygamberleriň dessanynda näme bar? Ibratun li ulil albab, ibrat bar diýýär. Ders almaly zatlar bar diýýär. Kim üçin? Li ulil albab, akylly erkek, akylly zenanlardan üçin diýýär. Pygamberleriň dessanlarynda bize öwrenmeli zatlar bar. Muny hasdan hasa bu kimiň dessanyny? Eşrefur Rusulyň dessany. Eşreful Enbiýanyň dessany. Imamul Murselin Muhammed Mustafa aleýhissalamyň dessanynda nagadar ha nokta bar ýani. Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil albâb. Bu Kuranyň dessanlary Pygamberimiziň aýdan dessanlary ki senedi sahih bilen sabyt, bu geler geçer gürrüň däl diýýär. Mâ kâne hadîsen yuftera. Ýöne aýdylan gürrüň däl bu diýýär Hudaý Tagala. Şirin-u Sohrabyň dessany nä, Rostamy falanyň dessany nä, bilýäňmi? Ýa ýene bir zadyň dessany nä? Belki Allah teberek we tagalaň öz indiren dessanlary bar. Welakin tasdikallazi beýne ýedeý we tefsile kulli şeý diýipdir. Hemme zadyň açyklamasy bar diýýär. Şu Kurany dessanlarda bar-a. Hemme zadyň açyklamasy diýipdir-de. Ýa seň etigadyň dogrulanjak bolsa, şu dessan ha Kuranyň dessanlary bilen bolýar. Imanyň dogrulanjak bolsa, towhidiň dogrulanjak bolsa, şirki düşünjek bolsaň, sünneti düşünjek bolsaň, hejaby düşünjek bolsaň, ahlagy düşünjek bolsak, edebi düşünjek bolsak, ehtiramy düşünjek bolsak, haýsy bir zat sen düşünjek bolsaň Allah näme diýipdir? We tefsile kulli şeý. Her zadyň açyklamasy bar diýipdir. Açyklana näme bolýar? Yzyndan we hudew we rahme diýýär. Hedaýete gelýäň o zaman sen. Rahmete gelýäň. Kim üçin? Li kawmi ýu'minun. Imanly adamlara şol bir ýagdaý bar diýipdir. Şol ýerde ders alyp başarýarlar. O zaman Kurany dessanlardan şeýle bir maksatlar bar. Ýöne bir geler geçer gürrüň däl. O zaman biz şu Pygamber Aleyhisselam terjime halyny dessany öwütdirip barýar. Şu aradaky gürrüňlerden biz näme etmeli? Ders almaly. Şu arada öwrenmeli zatlarymyz bar ýani. O zaman geçenki jelesede şuňa gürrüňimiz bardy ki Pygamber Aleyhisselam pygamberçilik ýaşyna ýetdi. Pygamber ýaşyndaka näçe ýaşamyşdyk? Bir rowaýatda gelýär, 60 başda 40 ýaşyndamyşdyk. Bir rowaýatda gelýär ki, ýok, 40 ýyl 6 aýmyşdyk diýip diýýär. Ýagny özi 570-nji milady ýylda pygamberimiz dünýä gelýär. 570-nji milady ýylda. 610-njy şişemi utda pygamberimiz pygamberçilige ýetýär. Näme diýip muny miladyny hesaplapdyrlar? Çünki hijri, gameri diýip şu wagt hesap edilýär ahym. Türkmen aý diýýäs-dä biz. Arabyň öz şu wagt musulmançylygynda aý bar ahym. Şeýle Muharrem bar, Sefer bar. Şeýle gaýtýar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadi Ewwel, Jumadi Sani gaýt, on iki däne, on iki däne aý bar. Şoly haçandan başlapdyr? Pygamberimiz Mekgeden Medinä göçenden soram başlaýar. Ondan aňry hijri gameri ýok, bilýäňmi? Hijri gamary diýipdirler-de, hijri aýyň hesabyndan, ýagny Pygamberimiziň Medinä hijret edenden nämäň hesabyna? Aýyň hesabyna. Hijri şemsi diýerler-de, o-da şondan. Pygamberimiziň hijretinden günüň hesabyndan. Onda şol günüň hesabyndan şol sal näçe? 1401 dämi? Ondan näçe? 1441 zadlanjy ýyl şu wagt. Ara nähili fasla düşüpdir? Şony her ýyldan on gün, on gün, on gün alyp barahym, şu ara fasla düşýär. Ýogsam ikisinde mebdei başlamaklygy näme? Eýran taryhynda hijri şemsi, hijret günüň hesabyndan, O arap dilde, arabyň taryhynda hijret gamary, aýyň hesabyndan, ikisiniň arasynda näme fasla düşýär? Çünki günden hesaplaňda, aýdan hesaplaňda ara bir näçe gün ara düşýär her ýylda. On gün, on gün ara düşýär. Ozam şo taýdan bar ahim dini tälimlerde näme aýdylýar? Zekat bermeli bolamyzda şony hijri gameryden tutmaly diýýärler. Hijri gameriden tutmaly. Şu arap aýdan hesaplamaly. Hamany Erejep aýyň on bäşine, Araz aýyň ýigrimsine, näme, Şaban aýyň falanyna näme diýip, şony eger sen gameriden tutmasaň, 36 ýylda her gün on gün, on gün, bir ýyl bizekat bolýaň. 360 gün ýetýän bir ýyl. 360 gün ýetse bir ýyl şeýle dälmi? Ohm her ýylda on gün, on gün, on gün kem näme etýär? 360 gün bolýar on ýylda. Sen on ýylyň içinde bir ýyl bizekat bolýarsyň. O zaman şo taýdan hetmen zekatlamyzy nämeden hesaplamaly? Hijri gameriden hesaplamaly. O zaman şo rowaýata görä şol Rabiul Awwalyň sekizinji güni Pygamberimiz pygamberçilige ýeten bolsa, şoňa dogry 40 ýaşyna ýetipdir diýipdirler. Ýok, geçenki senede gürrüň geçdi ki, Remezan aýyň on ýedisine diýdiler. Onda näme boldy? Onda şol 40 ýyl-ow alty aýda pygamberçiligiň, pygamberimiz pygamberçiligiň ýetipdir diýýär. Ozam arada gürrüň nämäň üstüne bardy ki, pygamber Hudaýam 40 ýylda pygamber bolupdyr indi, alty aýda kem ýa kän işimiz ýok. Näme diýip 40 ýylda Hudaý Tagala pygamber edipdir? Hikmet bar, şu arada almaly ders bar-da. Näme diýip Allah tebarek we taala 40 ýylda pygamber edipdir. Kuranda gelýär. Hatta iza balaga aşuddahu we balaga arba'ina sene. 40 ýaşy Hudaý Taala Kuranda bir ynsanyň akly taýdan, fikri taýdan, ruhy taýdan kemala ýetmekligine bir ad tutupdyr şony, ad tutupdyr. 40 ýaşyňy. Ýagny bir adam bir muhit salymda ulalsa, ýogsam Pygamberimiz 20 ýaşynda-da, 25 ýaşynda-da şu bir akylly, fikirli, fehimli, edepli, hormatly Muhammedi Emin lakamyny alypdyr ahym. Emma şu kemalyna ýetjek bolsa, näçe ýaşa barmaly adamzat diýýär? 40 ýaşda. Türkmenler näme diýýär? 40 ýaşda näme diýýär? 40 ýaşda näme diýýär? Käsäň Käsäň dolýar diýýär türkmenler. 40 ýaşda käsäň dolýar diýýär. Onsoň şo adam Hudaý tebarek we taalanyň pygambary-da pygamberini Alla pygamber edende şoň 40 ýaşda edipdir kenäp inäle kem muňa agyr bir ýük geljek üstüne. Inna sanulki aleyke kawlan takila Kuranyň özi bir agyr ýük. Kuranyň özi wahynyň özi inende pygamberimize gaty agram düşermişdik. O tarapdan sen bütin millet-de bilen tarap bolmaly. Millete sen tälim bermeli. O sen millete sen tälim bermeli bolsaň Ol seçdada bir ýaşda bolmaly ki millet sen bir etibar etsin. 25 ýaşynda aýdan bolsa aý jawan oglan da diýjekler-dä bilýäňmi? Jawan oglan da diýjekler. 30 ýaşdaka 30 ýaş edafa zatdy. Emma bir adam 40 ýaşasa bir iliň arasynda kefini gürrüňine gulak asanmaly bolsa, hesap edamaly bolsa 40 ýaşda has şoňa näme edilýär? Sylag hormat edilýär. Şo taýdan Allah tebarek we taala başda nagadar hikmetleri bardyr. Şo 40 ýaşy şo taýdan intihap edipdir diýip ulamalar şoňa söz açypdyrlar ýagny. Oň şu günki bize-de şuň içinde bir tälim bar-da. Ki şu wagt bäzem maňa deň urýarlar-da. Şunda bir ders bar bize. Ahun aga men palan-palan bilen uruşdym diýýär. Haýsy oba? Palan oba. Hop, şu ara düşseň diýýär. Men diýen, men ol obada men tanyýanym ýok diýen. Tanyýanym ýok. Şol obada tanyýan tapmaly. Kim tanyýarlar? Şu tanyýanyň üstünden barsaň, gewün görüp, hatyr görüp näme etýär? Ýaraşmaklyk rahatjak bolýar. Ýöne özüň syralla sen baranyň bilen sen tanylaňakda. Tanylmaýarsyň şeýle. Sen kefiň gulak asmaklary kyn bolýar. O zaman sen kep gürrüň ara düşende, ara bir sulh etjek bolsak, biz hetmin zerurly ki arada bir kefi gürrüň ýörüýän adamlary orta salmaly. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhden bir rowaýat bar. Pygamberimiz täze pygamberçilik başlanda Hezreti Jebraýyl aleyhisselam hamyly wahyý. Hemme pygamberlere kim kitap getiripdir? Hezreti Jebraýyl aleyhisselam. Hezreti Israfiliň jüdägeni wezipesi bar. Hezreti Mikailiň jüdägeni wezipesi bar. Ha, şoparym. Hezreti Izrailiň jüdägeni wezipesi bar. Her bir jüdägeni wezipesi bar. Emma pygamberimiz pygamberçilige ýetende Allah tebarek we taala Hezreti Israfili pygamberiň ýanyna iberipdir diýýär-de. Şo soň ýanyna içdik. Täze pygamberçilige ýeten wagtlarynda. Kitap getiripdirmi? Ýok. Wahyý getiripdirmi? Ýok. Näme? Ony edep öwredilmişdi diýýär. Iýmäň edebini, içmäň edebini, turmaň edebini, ýatmaň edebini, aýak ýoluň edebini, şu edeplileri zatlary Hazreti Israfil aleyhisselam pygamberimize tälim bererdi diýýär. Hiç kim görenak bir pygamberimiz şony görýär. Munda näme ders bar? Munda ders şi, ki wagty bir jawan oglan, bir adam ike bir ýola giripdir, diýanat ýola giripdir, biz zerur gerekli ki şol oglanyň ýanyna zol kömekçi bolup durmaly. Şoň ýanyna zol baryp durmaly. Şondan zol habar alyp durmaly. Şo täze ýola girgin abi. Haçan ýasa-da ýazamaly, hi? Şo öz oglanşamyzyň hakyna şeýle. Oglanşaň hem haman namazy düzetdir indi. On ýaş. On iki ýaş. Elli nä, metjitden-de galanak. Emma on bäş ýaşasa, on ýedi ýaşasa, aý oglanam-a gül ýaljak oglan diýip, bir fasyt, günäkärçilik muhitde sen oglanşaň indemän gapdalyndan aýrylsaň, kim bilen gezýänini gözlemeseň, Kim bilen oturýanyny gözlemeseň, kim bilen barşýanyny gözlemeseň, şu gül ýaljak oglan näme etýärler, gyşartýarlar soňra. Gül ýaljak oglan näme etýärler, gyşartýarlar. Ozam şo taýdan zerur, bize hem gerekli, şu gün ogluň şoň şu wagt gül ýaljak ine oglanlar, şu kişejikden pygambaryň sakgalyny goýup, pygambere meňzeş bolup, şol gül ýalak bolup ýörşi ýalak, şulaň gapdalynda biz hemişe habardar bolup gezmeli. Edebine, ehtiramyna, sylagyna, hormatyna, oturyşyna, turşuna, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar. Şon dost adam zady dogry ýol salmaklyga sebäp, gümrah bolmaklyga, ýoldan çykmaklyga kim sebäp? Ulakan sebäp dost diýen. Kuranda gelýär şo gürrüň. Ve ýewme ýa'udduz-zalimu ala ýedeýhi ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila ýa weýleta lem ettehiz fulanan halila lekad adallani aniz-zikri ba'de iz ja'ani We kâneş-şeýtanu lil-insâni hazûlâ. Ertir kyýamat güni Hudaý Tagala şu bendeleň aýtjak kefini aýdypdyr ýani. Bendeleň aýtjak kefini aýtýar. Näme diýýär? Ýa weýletä, leýteni, eý kaşke men, leýteni lem ettehiz fulanen halile, palanyny dost tutunmadyk bolsam-da, palany bilen gezmedik bolsam-da, näme boldy? Lekad adallani aniz-zikr. Meni hedaýatdan alyp galdy. Gomrahyýa çekdi meni. Şerigatdan alyp galdy. Bagda izjani men hakyt hakykaty gördüm, dogruçylygyny bildim, şu teleke dost sebäp boldy meniň ýoldan çykmaklygyma diýdi. Ve ýewme ýa'udduz-zalimu ala ýedeý şonda jawan oglanlar ol adamlar iki dostuň üstünden gomrah bolupdyrlar, iki iki oturypdy iki el dişlejek gezýärdi. Wah şoň öýüne düşmedik bolsamda, wah falan etmedik bolsamda, wah beýtmedik bolsamda diýip bilýäňmi? Şolardan beter mohum zat. Oglan-uşagymyz iki, şu wagt gül ýaljak dokuz ýaşynda, on ýaşynda, on bir ýaşynda, on iki ýaşynda, on üç ýaşynda heniz gyşarmadyk bar-da, gül ýaljak bar o. Nirä gyşarsaň gyşarsaň bolýar. Şeýleje gül ýaljak bolup barýar, şu oglanlardan gapyl bolmaly däl. Oglanlar nirde okaýarlar? Kim bilen okaýar? Nä forma okaýar? Haýsy muhitde okaýar? Biz oglan-uşagym şu günki gün garaş şu ýani bir halal şowla dünýewi girsin diýip bar görseň barahym bir topar barahym Näme diýeýin ahym bir hejaby zady ýoklaň arasynda iberýäň, şoň arasynda bar ahym hew göre bärde oglan-uşak edep terbiýesinden imany zähmet çekmeseň sag-aman çykyp gaýtmasy gyn ýatýar. Sag-aman çykyp gaýtmasy gaty gyn ýatýar. Kündük bar kündük. Gadym türkmende eýwan bolardy. Indi eýwanlar da tükenip bardymy näme? Gadym türkmende eýwan bolardy bilýäňmi? Oňam şeýle agaçdan şeýle eýwan bolardy. Ozam şoň üstüne kündük goýardylar. Ozam şo kündük eger boş bolsa ganymat şamal ötse tyňkyldap gitýär. Eger ýarty bolsa, ganymat durýar, eger tüweleý gelse, ony togalap gitýär. Emma doly bolsa, men kündügi gördüm, gaty ýel ösüp dur, oň-da çürnüginden-de juw edip ses berýär. Duw ýöne. Biz eger oglan-uşagymyz gyşarmaka, on bäş, on alty, on sekiz ýaşa barmaka, bärde edebine, hormatyna, imanyna, agydasyna, kyýamat ynanjyna dogry zähmet çekip-de doldursak, Olam şon ýalak muhytlara barsa, inşallah umyt baky gümrah bolmasyn, ýoldan çykmasyn. Ýogsam, oglan-uşaga hiç bir umyt ýok ýani. Olam şo taýdan şuda bar ahşynda bize ulakam bir ders. Ýene bir ders näme diýýär? Hezreti Isa aleyhisselamyň şu pygamberimiziň ýanyna gelmekliginde şu ders bar ki, şuwada pygamber, ahyrky pygamber, bir Hezreti Israfil aleyhisselam tüýtük çalýan perişde şu şuň ýanyna gelip dur, şu ahyrky pygamber şu ýani. Mundan soňra dige pygamber geljek däl diýýär. Soram geçenki derse şu gürrüň geçdi ki, Pygamber aleyhisselam şu 40 ýaşa golaýlanda hubbibe ileyhil hala diýýär. Ýeke bolmaklygy şoň ýüregini beter bir gerekli aýlandyrypdyr Hudaý Taala. Ýeke bolasy gelýärmiş-de, ygtyýary däl ýani. Ýeke bolasy gelýär. Ybadat edesi gelýär pygamber. Ho, ýekelik etýär gara-gara. Näçe kilometr? Bir sagat ýol, ýol diýýär. Göňe çykjak bolsaň diýýär. O-da täze göňe çykmaz. Ýeke bolasy gelýär. Ybadat edesi gelýär. Ýekelikde zikr edesi gelýär. Zenan oglan uşakdan juda bolasy gelýär. Hubbibe ileyhil hala. Ýüregine Allah tebarek taala şony ýokumly edipdir, şony söýgüli edipdir. Bu näme? Allah Taalanyň fazly şi. Allah Taalanyň keremi şi. Şu günki biz-de şeýle. Ine alekem seniň öze towfyk bolupdyr şu başda gelmeklige. Şu Hudaý Taalaň ihsany, fazly şi. Bizi kemal mesjit azan çekilýärmi, şu azansyz çekilýär. Şu gulaň azanyna şu Allah Taalanyň ihsany şi. Namazyň gaýgysy bar, Kuran okymaklyga höwäsiň bar, doga etmeklige wagt goýupdyrsyň, ertir namazdan soň, ikindi namazdan soňram, namazlaňdan soňram, şo has-has bir wagtlar iki goýlupdyr, Alla-da bize towfyk beripdir, şo biziň ýüreklerimize şoň gerekli bilip, özümize şoň bir bernama düzüpdiris, şo näme, şo çyndan mana hem Hudaý Tagalanyň bize bir muhabbeti şo. Alladan muhabbeti bilmeli. Ýa Allahyň muhabbeti bilmeli. Zalike fadlu, Allahyň fadly bilmeli. Mebada bir namaz gezip berenleri mesjidiň gapdalyndan geçip barýar, geldiňde-de gezenak. Olary görüp-de tekepbür alamaly däl. Olary görüp-de özüňi olakan saýamaly däl ýagny. Allatagalaň bize muhabbeti bolansoň towfyk bolýar hedaýete gelmeklige. Towfyk bolýar sünnete düşünmeklige. Lagyl towfyk bolýar men günäkärligim bilen hiç zada men ýalňyşyp durarlygym. Allah Tagala muhabbeti Kuranda gelýär-de, Sure-i Maidedir galyban. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, men ýertedde minkum an dinihi siziň haýsy biriňiz öz dininden öwrülse, diýanatdan öwrülse, ýani bir jematy murtet bolsa. Bir jematy murtet bolsa. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu awwalky neferler iki Siddik razyýallahu özi jemaaty şu aýata şamyl. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar men ýertedde minkum an dinihi siziň araňyzdan haýsy biri öz dininden öwrülse murtet bolsalar adamlar adamlar murtet bolsa näme etjek ýa Allah men bir jamaat döretjek diýýär Hudaý Taala Siddik razyýallahu anh wagtynda nagadar musulmanlar bilanisbet murtet boldular dinden öwrüldiler da ertidat diýerler dämi bergeçde diýilýär yza gaýtdylar ýagny ertidadyň manasy şu. He? Ertesi many yza gaýtmaklyk. Yza gaýtmaklyk bir bolýar, külen dini inkar etmeklik bilen. Irtidady fikri bar, fikri taýdan. Irtidady akly bar. Irtidady zehni bar. Irtigady, irtidady mahalli bar, bilýäňmi? Mahally bolup duýgusy üýtgeýär adamlaň. Om heýsi bir ýerde türkmençilik bolsun, külli musulmançylykda bir ýerde şeýle bir ýagdaýlar orta gelende Allah tebarek we taala şol irtidat eden adamlary ki nagadalar dinden çykygly, nagadar yslamy fikirden çykygly, şolaň öňünde bir jamaat goýýar, Allah taala şoly men gawurýan jamaatym şolar diýipdir. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar men ýertedde minkum an dinihi siziň haýsy biriňiz din yslamdan öwrülse näme çekýär Allah? Fesewfe ýe'tilla çalamlykda Allah taala bir jamaat döretjek diýipdir. Ol jamaat näme bolup jamaat yuhibbuhum we yuhibbuna Allah olary gowy görýär, olar-da Allah Tagalany gowy görýärler diýýär. Hudaý Taala size näme etdi bilýäňmi? Öz muhabbetini öwünçä getirdi. He, öz yuhibbuhum Allah men şolary gowy görýän diýipdir. We yuhibbuna olar Allah Tagalany gowy görýär. Allah Tagalany gowy görmeklik näme bilen bolýar? Hudaý Tagalaň aýdany, pygamberiň aýdany her bir zatda bize göňde bolmaly. Şerigat aýtsa bize boldy, başga zat gerek ýok. Şerigatdan göwnejigini tutmasynlyk. Ýuhibbuhum Allah, men şolary gowy görýän diýipdir-de. Şoň şu taýdan aýtjak bolýanym şi, şu diýanat ýolda, şu zatdan Allah Tagalaň muhabbeti bize. Allah fazlyny salypdyr, şuny ulakan bir ihsan bilmeli. Fezalem Allah bir dessan gelýär. Gadym zamanda ki keniz barmyşdyk. O keniziň öz jüdägene bir dessany bar. Kenizli-de, kenizini yslam döreden zady ýok. Kenizi diýilýänler yslamdan öňünçä bar zat-da. Kenizini yslam geldi bir bernama düzdi külen kenizini aýyrdy. Düşünip bilýäňmi? Şu wagt degilýän maşgala yslamy jeň bolsa ýene biz keniz alýas ýöne keniziň bir bernamasy bar külen kenizini aýyrdy. Nabut külen nabut etdi yslam ýaly kenizini. Oň jüdägene bir dessany barda. Ozam şonda bir hudaýyň bendesi bir keniz alýar. Ozam gije sagat on ikidir, birdir, ikidir ýaňy keniz Turup, dehet kylyp, buz ýaly howada, namazlyga münüp, namazdan soň ýalbaryp, Ýa Alla, kasam berýän ol bir muhabbeti ki, sen maňa etýärsiň diýýär-de. Onsoň muň başlygy-da, Hüýt, beý diýme diýipdir oňa. Ýa Alla, sen maňa muhabbetiň bar diýip aýtmaň näme diýipdir. Ýa Alla, men saňa muhabbetim bar diýip aýt ki, ukyny ep berdiň, sowuk suwa dehek kyldyň, ukyňdan galdyň, ýumşak düşegiňden galdyň. Men saňa muhabbetim bar diýip aýt, ýok, onda beýle däl diýipdi. Eger Allatagala maňa muhabbeti bolmasa diýipdir, onda meni bu forum turuzmaklyga towfyk berip-de, sende düşekde bu sürü ýatyrmardy diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Ozal şu taýdan şu Allatagalaň nämesi? Allatagalaň muhabbeti. Şu gowumyň sypaty näme? Siddik razyýallahu anhu şu ýanky aýata awwalky şamylda şola. Olaň sypatlary näme bolsa? Ýujahidune fi sebilillah, Allaň ýolunda zähmet çekýärler. Ve la yahafune lewmete laim. Hiç kim kefinden gorkmaýarlar şolar diýýär. Her kim Allah Tagalaň muhabbeti bolsa, özüň derňemeli, men şonda barmy ýa ýokmy? Her kim Allah Tagalaň muhabbeti bolsa ýadamar, yza gaýtmar, ýaltanmar. Hudaý towfyk berip durýar oňa. Näme diýýär? Ýujahidune fi sabilillah. Allahyň özi zähmet çekýärler. Ve la yahafune lewmete laim. Hiç kim kefinden gorkmaýarlar şolar diýýär. Hiç kim bolsa dogan göwnüni görmeli, bu narahat bolýa, ol öýkeläpdir, muhabbet bilen ýumşak bolýa berhortda, gawşak bolmaýa etmeklikde ýöne. Biz ýumşak bolmaly, nämede? Keplemeklikde, dawat bermeklikde, etiraz etmeklikde, entikad etmeklikde, pişnahat bermeklikde, eslah etmeklikde näme? Ýumşak bolmaklyk goftarda. Emma gawşak bolmaly däl etmeklikde, hiç gawşak bolmaly däl. Ýujahidune fi sebilillah, Allaň ýolunda zähmet çekýärler. We la ýahafune lawmete laim, hiç kim kebinden gorkmaýarlar. Ozan bu näme? Şol adamlaň öz gowulygyndanmy? Ýok. Allah taala näme diýýär? Zalike fadlullahi ýu'tihi men ýeşa. Allaň fazly bu diýýär-de. Şo Hudaý taala biziň bolup berşimize berjek bolsa bize hiç zat ýok ýani. Hudaý bize hiç zat bermeýär ýani. Biz bolup berşimize bize muamele etjek bolsa. Ozan şo taýdan Şu ki bize şu günki marahim şu forum ýani bize towfyk berilýär şuny Allanyň fazly bilmeli. Mabada başga birini özüň ýokary göramaly däl. Hä mende gawulyk barlow men gawy bolasam şuny maňa beripdirler ýok. Zalike fazlullah Allaň fazly bi. Şu Allataň fazly bolmasa marahim hiç kim düzelmeýär. Hiç kim dogry adam bolmaýar. Welewlâ fazlullâhi aleýkum we rahmetuhu, Eger Allanyň fazly rahmaty bolmasa, Alla taala näme diýýär? Mâ zekâ minkum min ahadin ebedâ, Hiç biriňiz düzüwli adam bolmarsyňyz diýýär. Hiç biriňiz düzüwli adam bolmarsyňyz diýýär. Şu taýdan obada, şäherde her bir günäkärçiligi göreýli, arak içip porsyp ýatan bolsun, her bir ýagdaý bolsun. Näme, hatda butperestlik edip ýören bolsun. Biz bu ýola getiripdir Hudaý tebarek we taala tekepbur alamaly däl. Bize Allaň ehsany fazly şoň bolup berşini ýigrenmeli, özüni ýigrenmeli däl şoň hiç wagtda. Şaýat o geljekde toba etsin, biz şoňa tekepbur alşymyz gaýtam Hudaý taala bizi gomrah edamasyn. Onsoň ýene ýaňkydan bir almaly ders şi ki bir adam ýok pygamber täze pygamberçilige ýetjek bolanda näme etýär? Ýekelige höweslenýär. Biz-de şu günki gün öz Diýanetimize gaýymlanjak bolsak, başda täze başlapdyryň namaz, dehret, araza şu ýeke çykmaklyga höwes bolmaly. Çykmaly bir mutdet. Ho jemaat tebligi bar-a, Horasana gitmeli, Zahedana gitmeli, bir wagt goýmaly özüňe. Wagt goýmaly. Hany Pygamber sallallahu täze başlap dudanyny, ho ýekelige gitýär. Bir-de ýeke bolmaly bir mutdet. Soňram derejäň galyberse, zat ediberse, soňram derejäň gazanýaň-da, öwrüp gelýär soňram bilýäňmi? Ha, öwrüp gelýärsiň. Mesal urýarlar. Täze düzelen adam bar, ganymat düzelen adam bar, hakgaý düzelen adam bar. Täze düzelen adam näme? Ak süýt diýerler. Şu wagt sen hamana bir däne bedre süýdi bir ulakan taňkyçdan yňdar. Ýitip gitýär dämi külli? Näme nämeligi belli bolmaýar-da. Bar-ýoklugy belli bolmaýar. Bir adamyň ki täze diýanete girip namaz, dehret, araza, metjit bu fasyt muhite girende külen özüni ýitirýär ýöne. Iki dost gelip bir zat diýse, öňküsine öwrülýär. Öwräk gidiberse, özüne wagt goýsa, özüň gidip Hudaýtagalaň öýünde besseli etse, çellä gitse, çarma gitse, öz hossarlygyna jüp gitýär-de. Gitýär özüni dogrulaýar, Ony nämä meňzetýärler? Bir bölek ýaga meňzetýärler. Kere ýag bar-a. Kere ýag. Kere ýag sen şo tamana bir ullakan çelegi oklasaň, ganymat jydaşýar-da, suw bilen oklaşýar, bilýäňmi? Ýuwaş-ýuwaş soňam çaşýar. Aňsatlyk bilen çaşmasyzlyk. Ondan aňyrda, andan aňyrda bir bölek ete meňzetýärler. Ketim et dany sen şo bir bölek sen eti goýsaň bar ahym suwuň içinde çaşmaklygy entek-pentek bilen gaýry mümkin zat ýaly. Onsoň şo taýda biz-de şu günki gün özümiz, hanabadamyz, oglan-uşajygymyz şu fasyt muhytyň öňünde durjak bolsak, biz näme etmeli bilýäňmi? Ýag bolmaklyga, şo bilen bir bölek et bolmaklyga talaş etmeli. Düzelmekde düzelsek inşallah soňram teleke muhit bize täsir goýmaz inşallah taala. Onam şu taýdan ýöne zerury zat göze çe başda bolsun çe soňda bolsun iki zat biziň uzak gitmekligimize sebäp. Birä dua etmeli hem günäden gaçmaklyga hem gawy dosta sataşmaklyga hem teleke dostdan göwrä çekmeklige hem dogrulanmaklyga hem egrelmesizlige dua etmeli. Ýa Allah meni özüň towfyk gylawur. Özüň hifazat edewür. Özüň goraýawur. Ýogsam boljak zat däl şu ýerde. O birde näme etmeli? Şu gawy adamlar bilen oturyşmak, oturmaklygy lazym tutmaly. Dostuň gawy bolmasa, hiç wagtda gawy bolup bolmaýar. Pygamber Muhammet näme diýýär? El meru ala dini halilihi. Adamzadyň diýanaty dostuna görä diýipdir. Seň dostuň da hem. Sen dostuň näme bolsa sende şo. Dostuň gelip sen bar ahim, bolýa ynsanyň da şeýtany bar, jynlaň da şeýtany bar. O sure Nasda bar ahim. Ahyrda näme diýýär? Min şerril waswasil hannas ellezî yuweswisu fî sudurin nas. Ol şeýtanlaryň eke näme etýär? Hannas eke ýürekde weswese etýär. Kim şol? Minel jinneti wen nas diýýär. Ynsanyň jynlaryndan Şeýtanyň jynlaryndan. We kezalike jealna likulli nebiyyin aduwwen min şeýatinil insi wel jin. Ynsanlaryň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan biz duşman goýduk pygamberlere diýýär. We ynsanyň-da şeýtany bar. Ynsanyň şeýtany kim? Binamazçylykda gezip ýören adam, binamazçylyga çagyrýan adam, bihejabyda gezip ýören adam, hejaba at dakýan adam. Diýanata at dakýan adam, dogrulyga kömekleşmeýän adam, seni egrilige çekjek bolýan adam, zyna garşy seni çagyrýan adam, gel muny göze diýip seni teşwik etýän adam, bu tada palan zat bar diýip dur, seni günäkärçilige çekýän adam, hiç şek etme şo ynsanyň şeýtany şo. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip bara şo Hudaýa şyndan sygynmaly öwünçäk. Ynsanyň şeýtany güýçli bolýada. Jynlaň şeýtany bar fakat sen weswese etýär. Ola göze görnenak. Jynly göze görnenakda. Emma ynsanyň şeýtanlary lap ine gapdaljygyň gelip, dost ýör palan ýerde palan zat bar, palan ýerde palan zat bar, görýäňmi bu kelipi, görýäňmi muny sen hotba-hot näme etýär, fesada garşy çekýär. Ondan şu taýda dostlarymyza, oturyşýan turýan adamlarymyza gaty habardar bolmaly. Ýogsam düzelip bolmaýar ýa, bilýäňmi? Gawy boljak bolsaň baýat gawy bilen gelmeli. Teleke bilen gelseň ýe sen on ýola getirersiň, ýe bu seni azdyrar. Şoň ikiden birden biri bolýar ýani. Ýa sen şoň ýaşaýşyna muässir bolarsyň, ýa sen şondan mutässir bolarsyň-da, birden bir daş. Hetmi birden bolýar. Şo taýda şoňa on arada bir dos oglan biri bir geň gürrüň aýtdy-da. O diýen boldy, Hafyzjan, men diýdi, bir taýda bir dosum bardy, molhetdi diýýär-de. Hudaýa kyýamata ynam ýok, men diýýär, muny dogrulajak bolup barşam, görsem özüm ýoldan çykyp barýan diýýär-de. Näme etmeli muny, külüni üzmeli şony. Üzmeseň özüň ýoldan çykarýar dagy. Nesihatdan çen baryp dursaň, gabat dursaň, a ol musulman doganyňmyş, ýa şol musulman doganyň-da bolsa, Nesihat beripdir, gör, gulak asmaýar dämi? Essalamualeýkum, hoş. Görende Essalamualeýkum. Haý, kepin gulak asmaýar, ol oturyşsaň, turuşsaň, şu ataşyň günäkärçiligini şerek edeseň bar, hotdy-hot ýüregiň garaltýar zat. Gaty göwräme çekmeli ýaly. Ondan soňramda geçenki dersden bir almaly nesihatçy, ki Pygamber aleýhissalam wagty keşe Gary Hara gidende näme alyp gitýärdi özi bilen? Azugasyny alyp gitýärdi. Iýer içerini alyp gitýärdi. Nämä delil näme ders bar? Tewekkül diýenleri Allah Tagala esbap ygtyýar etmesizlik däl. Tewekkül diýenler aý Hudaýa tewekkül. Maşynyň barasyny lestigi dogry däl. Motoryň zynjyry dogry däl. Dogry benzini ýok. Dogry ýagy ýok. Şeý dälmi? Desgaň otasy beýle boldy. Aý Alla tewekkül işläberiň. Muňa Alla tewekkül diýilmeýär. Bu-da pygamber pygamber bolup esbap tutunýar. Hezreti Ýakup aleýhissalam wagtyky oglunyň uşagyny Müsüre garşy iberende, şolara nesihat berýär. Şon bula pygamberzada, pygamber synda oglunyň uşagy ýüzi-gözi owadan, selle sakgally heýkelli adamla, Ýa beniýe la tedhulu min babin wahid, eý oglanjyklarym, gabat däň gulak asyň, Hemmejiňiz bir gapydan girmäň. Wedhulu min ebwabin muteferrika, bölek-bölek Müsüriň gapylaryndan giriň. Nämeden çürim? Näme bolýar, atam? Göz degämasa söz diýipdir. Göz degmeklik bar. Göz degmek Pygamber näme hakdyr diýýär-de. Gözde şu gadar gudrat bar diýip Pygamber aleyhisselam, erki adamy göre salar, ýene öldürer diýdigi. Bogaz diýýäni gazana salar diýipdir-de. Weli pygamber bolup esbap tutunýar. Oglanlam hemejek bir gapydan girmäň. Göz degamasyn sizi diýipdir. Şu günki günde şeýle, Diýanat ýolda-da haýsy bir zatda biz esbap tutunmaly. Maşyny gözlemeli, motory gözlemeli, ha, desgany gözlemeli, öýüň zatlaryny gözlemeli, hemme zady otam ýüregiňi Hudaýa bermeli. Esbap ygtyýar etmäni ýöne Hudaý ýetirer diýmeklik bu zatlar dogry däl ýöne. Bir wagtlar bolýar elinden gelýän iş ýok. Musa aleýhissalam wagty ki Ol ýaňky Şoýb Aleýhissalama garşy uranda, Ferownyň elinden gaçýar, çykýar-da o taýdan. Beýabany Sinadan çykýar. Onuň şo taýda bar indi zat ýok, adam ýok gapysyndan barmana. Ygtyýar eder ýaly esbap ýok. Hiç zat ýok ýerde dogadan başga zat ýok-da. Şonda doga etýär, Rabbi inni lima enzelte li min haýrin fekir. Ýa Allah men muhtaç seniň inderjek haýryňdan diýýär-de. Hudaý Tagala oňa näme esbabyny dogurlaýar. Emma esbap bar ýerde näme etmeli? Ygtyýar etmeli esbaby. Pygamber Muhammet ikide sapara gidipdir. Bir sefer asmany, bir sefer zemini. Ýeriň ýüzündäki sapary nirä gitdi? Medinä gitdi. Ýeriň ýüzündäki seferi Medinä gitdi. O bir sefer nirä? Asmana gitdi. Asmana gidende Hudaý Tagalaň öz boýun alygly. Sadaja boragy getirdiler, mündi uçdy gitdi geldi. Emma Medinä sefer etmek bolanda nagadar tertip tutunýarlar. Medine Mekgäň nirehinde? Gaýrasynda. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öňçe o ilerik gitýär. Ondan başga ýere gitýär. Aýlanyp aýlanyp gelýär bolýar. Pygamber sallallahu bize ders berýär ki, biz öz dünýeki ýaşaýşymyzda oglan-uşaň terbiýesinde, öz terbiýesiňde, ýaşaýşyňda hetmin sebäp tutunmaly, esbaby tutunyp, ýüregiňi esbaba berme, ýüregiňi hem Alla Tagala ber. Ýa Alla saňa töwekgel diýmek gerek. Ondan soramda Pygamber aleyhisselam şu taýda ybadat edip gezipýär, ybadatynda näme etýär? Wagtyn-wagtyn yzyna öwrülýär. Dört däne gyzy bar. Zenanasy bar. Mal-gara bar. Öwrülip gaýtýar, näme üçin? Oglan-uşagyndan habar alýar. Zenanyndan habar alýar. Şuň hunda diýanat diýenleri, bu däki men aga, men Hudaý dek geljek, men dünýe bilen işim ýok. Hä, seň ogluň bolsa, dükanyň bolsa ke seniň dünýä ehtiýajyň ýok, hop, Hudaý talam berdigi. Emma ýok, men indi hamana gitdim, dört aýa gitdim, geldim. Men mundan beýläk dünýäni işlejek ýa Hudaý Tagalaň özi ýetdirer sizde günüňi öz görüň şu diýanatda ýok zat Pygamber salam sünnetinde ters zat bilýäňmi biz hetmin öz ýaşaýşymyzda wezipemiz bar hemşeki namaz bize wezipe dehret bize wezipe mesjit bize wezipe oglan-uşagy-da gözlemeklik oglan-uşagyny ýer-içerini gözlemeklik ýaşaýşda pikir etmeklik oglan-uşagyň hor bolmasyna pikir etmeklik şu näme şu olakan wezipe o-da pygamber pygamber bola bola näme etýär bilýäňmi küllen özüni dünýeden üzmäpdir ýöne. Wagtlaýyn üzýär, ýamaşan ýene gelýär. Ýamaşan gitýär, ýene-de gelýär. Şu günki günde diýanat taýdan, nälekem şu wagt jemaat tebligy tertibinde 40 güne gidilýär, dört aýa gidilýär. Dört aýa gitjek bolsaň, aýalyňdan ejaza almak gerekýär. Ýöne aýalyň iýeri bar, içeri bar, geýeri bar, mineri bar, hemme zadyň tertibini görmeli. Osaň gitmeli. Ýogsam dogry däl. Häkmi şumsam seň wezipäň da, bir saňa gyzyny beripdir. Günäňşiň seň boýnuňa oklapdyr. Sen gel aham bu günki günde biz çykyp gitmekdik, bu äsden dogry däl. Zerur gerek ki bar ahym, ki hak hukugy ödemeklik. Hakugy ödemeklik. Oň bir dostalym maňa deň urdy. Omeş hafyz meşi oglan şom bir myda zede berip barýar diýdi. Nämeden diýanatdan. Men oňa diýdim, sen kän gürrüň berýär, nädersiň aşyrar diýdim. Onda hawa şeýle şo diýdi. Men şo sen şeýtme diýdim. Sende bir iman bar. Sen zol gabyr ýadyňda. Sen zol jennet ýadyňda. Sen bir derejä ýetipdirsiň. Emma oglan-uşaň sen oňa ýetigsiz. Oňa sen zol şondan agram berseň bilýäňmi gajyjaklygy. Sen oglan-uşaň kömek ber diýdim. Doga çagyr özüni, bollugyny jelse diýen ýa git, bollugyny diniň gürrüň gulak asdyr, o-da össün. Seň öz bar ýagdaýyň onda ýok-da, o çekmeýär, bilýäňmi? Her zadyň öz agramyna görä, keşeşine görä, çekimine görä agram bermeklik. Ýogsam näme etýärsiň sen? Tarap ýigrendirýärsiň. Dostuňmy hamany binamaz gezip ýör. Her göreňde şol-şondan agzap dursaň, zor ýüzüne urup dursaň, bi ýol däl, bilýäňmi? Edep bilen, ehtiram bilen, ýerlin-ýerlin, wagtlyn-wagtlyn kep kepi getirer, yzy näme? Tokmak adam ýatyrar diýipdir diýýär. Kep kepi getirýär, bir kebiň gatyşýan wagty aýdyp, zat edip, onda bolsa şonda bolýar, ýogsam zede etmeli däl diýen oglan-uşagy. Sen şo wagtam oglan-uşak zenana ýüzüni örtmeli, hetmen örtmeli. Oşo örtjek bolsa şoňa kömek bermeli. Ol 40 ýyl, 50 ýyl bir olakan tagsyr he zatlar bilen töwereginde gezip ýör. Ki şoň zenany sen ýüzi-gözüni örtmän gezip ýör ahym. Sen gel ahym sen düşünip dursuň, zenanaňa sen agram berýärsiň. Ýok, agramdan iş bitmeýär. Sen şoňa kömek ber. Gulak asdyr awwal başdan zenanalarymyz hakdan biziň ugurdaş boljak bolsa şoňa doga etdirmeli sen doga et diý şoňa. Menä şu ýola geldim diý. Başardygyňa men men gaýym durjak diý. Sen-de doga et ýa Alla adamym şu ýola geldi şuň ýoly hak bolsa meni hedaýat et diýip doga etmeli. Ozan şoňa kömek bermeli. Gawy kitap alyp bermeli. Gawy gürrüňlere gulak asdyrmaly, gawy boýdaşlar bilen, hanybadalar bilen, içeri maşgala bilen gatnaşdyrmaly. Şoňa kömek berseň öz näme şo derejä ýetsin. Ertega tapsyn, düşman gelsin, ozan hotbahat näme eder özi eder. Näme ýa koronany näme etdiler? Koronany teblig etdiler, teblig etdiler, teblig etdiler. Salamlaşmalar üýtgedi, tepli üýtgedi, namazyň sepi üýtgedi, çörekhanaň sepi üýtgedi, talarlar ýapyldy. Nagyda zat üýtgetdiler. Näme üýtgetdiler? Düşündirdiler. Duýga okladylar, etigat getirdiler orta, ynam etdirdiler, hotbahat amally üýtjek dämi? Biz-de şu gün geçen maşgala ýagdaýlarymyz dogrulajak bolsak, ýöne gahar-zäher däl-de, belki şolary öýde tälim bilen, edep bilen, kitap okytmaklyk bilen, hasdan-has doga bilen şolara kömek bermeli ki, özi şu derejä barsynlar. Ýogsam, ýumurtgamyz lak çykmagyň ugry bolýar onda. Ýene-de bir gerek zat ştada, o-da şu ki, Pygamber aleyhisselam wagty ki ştada Kuhe, Hara, Gara, ýa Hara garyna gitjek bolanda, oglan-uşagyny bihabar goýmady, bilýäňmi? Gitjek bolanda aýtdy. Ýa Hadije şeýle-şeýle, men ybadat edesim gelýär. Men ýekelikde bolasym gelýär. Men çykyp gidesim gelýär. Şeýlemi hawa, we-de oglan-uşagyna habar berip gitdi. Biz-de şu günki gün Diýanat ýoly bir çykjak bolsaň, habarsyz gitmeli däl ýaly. Ýa habarsyz gitmeli däl. Fakat bir nefere habarsyz gitmäge ejaza bar, o-da bir habar ibermeli yzyndan ýöne. Ýöne ejazasyz gitmäne ejaza bar-da. Birsi ene-atala bolýar, oglan-uşagyna ehtiýajy ýok. Iýer-içer oglan-uşakdan däl. Ene-ata söz mustagal. Ýöne ene-ata diýanat ýol düşünişene oglan-uşagyny ibermejek bolýar ýo diniň ýoluna. Şol ýalakda bar, olaryň ejazasy gerekkä çykyp gidibermeli. Näme öwrenmeli üçin? Diýanat öwrenmeli üçin. Gitjek namaz öwrenjek, dehret öwrenjek, iman öwrenjek. Owal bolsa näme öwrenmeli? Iman öwrenmeli ýani. Iman nirde öwrenmeli? Hudaý Tagalaň öýünde öwrenip bolýar. Bu taý oturan ýeriňden iman gazanmaklyk bu gaty gyn ýatyr. Onsoň soram Pygamber aleýhissalam şol ýaňky 40 ýyl pygamberçilige 40 ýaşyna ýetende aňyrdan aňyrdan Hazreti Jebraýyl aleýhissalam gelýär-de şony üç tarap şony gysypdyr diýdik bilýäňmi? Oky diýýär men okyp bilmeýän gelip gysýar şony. Kül ysgynym aldy diýýär-de. Ysgynym gitdi diýýär külden. Ýene oky diýip diýýär, mä ana bikari men okyp bilmeýän. Ýene tutup gysdy diýýär. Ýene oky diýip diýýär, ýene okyp bilmeýän, ýene tutup gysdy diýýär. Külen ysgynym gitdi diýýär. Ahyr Ikra bismi rabbikellezî halak diýip diýýär, bäş aýat okydy diýýär şu zat. Şu gysmaklykda näme peýda bar? Şu gysmaklykda adamzat birine jismi taýdan nagadar ýakynlaşsaň, nagadar şo bilen bolsaň, hotba-hot sen şondan täsir alýarsyň. Bu Hezreti Jebraýyl aleyhisselam Inerken pygambere wahyý geljek, bu-da bir agyr ýük, şony götermäne tagat gelmeli. Onuň üçin de fiziki ýakynlaşmaklyk adamzada täsir goýýar. Şu wagt şindi elmi emruzi şu günki gün bar ylymda şony sabyt edegli. Şu wagt meň kalbymda bir iman bar, seň kalbyňda bir iman bar, oň kalbynda bir iman bar. Ýa muň kalbynda bir garalyk bar, oň kalbynda bir garalyk bar. Oň kalbynda hüle inkar bar diýanata. Şu kalply oturanda hotba-hot frekans berýär diýýär bir-birine. Şolasam gawy adamda gawy zady frekans berýär, teleki adamda teleki hotba-hot täsir goýýar diýýär adama. Onuň şäher derejesine gelip gysypdyr, şonda näme şoňa eser gelmeli. Şoňa täsir gelmeli. Ine agyr ýük geljek, şu ýüki götermeli, şonda kän şoňa eser gelýär diýýär adamzada. Men eser gelýär diýende arada bar ahym bir ýaňky gözüňe döneýin. Sefiýe doganlaň birini gördüm. Men gözümde ulakarrakdy şol ýalak gurban bolaýyn. Ola gözlerine agram berýär bilen göz ulakan bolmaly ýalakda. Şu Eýranyň koşçigeleri bar ya gulaklaryň gözüne şeýle elinde şol. Näme diýip zor asylyşyp ýatyrlar şeýle gulakdan. Ahyrynda gulakda bir ýer gyşarma bolýar da ahyry. Bula da bar ahym şo feýz diýip biraz düşündiripdirler. Şu gözüne agram berýär. Göz ulakan gurban bolaýyn. Ulalýar hotbukat özi. Gözüň zor Hadagadan çykarsaň ulaljak belli däl muň näme. Oň bilen-de biri meni gördi, meni gözüm oda horap tutapdyr, elim der gysýa ýöne. Şo feýz gelýär diýipdirler dagy oňa. Feýz gelýär diýip düşündiripdirler. Baba, feýz eger şu bilen gelýän bolsa bolmadygym Elim döwüp barýar. Salamlaşanda dagy edeňde mähriban bol baba bir şaýat taraň eli agyrýan bolsun diýýär. Şaýat el başga bir zat muşkili bar bolsun. Salamlaşanda dagy edeňde ýa hamana sen şu wagt şi Käwagtda bir sataşamyzda musafir atlaýan muanaka diýilýär-de, muanaka şu onuk diýip boýna diýilýär-de, şu hetde şu bokurdak häk edilýär-de. Bokurdak häk edilýär. Bir wagt bir muhabbet edip gujaklaşýardyň. Bir onda bir inşallah irat gelmez. Ýöne asly muanaka diýýärler şeýle, fakat şeýle boýna alýardyň-da şeýle. Bilýäňmi? Ho gujaklaşmak zat etmek o sünnet tertip däl. Bir muhabbet gujak gujaklarsyň. Emma hakykatda Muanaka sünnet näme şol şeýle ýene bir bokurdan şeýtmeklik ýagny. Salamda-da iki eliň bilen salamlaşmaklyk sünnetda. Bir eliň bilen salamlaşan günäsi ýok. Asyl ýöne iki eliň salamlaşyp şeýleje salamlaşmaklyk gerek ýagny. Şol şo taýdan manahym ýagny bir sy täsirli bar Seýi Buharyda hadys gelipdir. Hazreti Ibn Abbas razyýallahu anhu näme diýýär? Men Pygamber sallallahu ýanyna bardym diýýär. Oň pygamberimiz şonda meni gujaklady diýýär-de. Indi Hezreti Jibril aleyhisselam gujaklaşýarlar diýýär. Jibril haky gujaklapdyr-da şeýle bilýäňmi? Haky gysypdyr-a. Pygamber aleyhisselam meni diýýär, şu pursat gysdy diýýär elini. Gysypdy, Allahumma allimhul kitab. Şuňa ylmy kitap öwret, Kuranyň ylmyny öwret diýip maňa doga etdi diýýär. Hezreti Ebu Hureyre razyýallahu anh gelip pygamberimiziň ýanyna, Ýa Resulallah diýipdir. Men senden eşidýän hadysym ýadymdan çykýar diýipdir. Men näme edeýin? Onda ýaz çadyryňy diýipdir. Şeýle çadyr ýazdym diýýär oňam. Oň şeýle iki eli bilen bir alan ýalak şeýtdi diýýär şoňa. Ýene şeýtdi diýýär otam. Otam şony öz gursagyňa süýke diýip duran. Süýkedim diýýär, dige meň ýadymdan çykmady diýýär soňra. Bir siz zatlar bar, biz habarymyz ýok-da, bilýäňmi? Bir siz zatlar bar, pygamberimiz görüpdir şony. Bir siz zatlar bar, pygamberimiz görüpdir, biz göremzok. O şon ýalak täsirli-de, has-has adamlarda-da, ýagny bolmaýan däl, ýagny. Bir wagtda aýtjak bolýan şeýle bir ýagdaý gelse, ony inkar edip durmaly däl. Ki şeýle bir ýagdaýlar hem bolupdyr ýani. Ýene bir mowridi geçenki dersden şondan tälim almaly zat, o-da Allah tebarek we taala pygambere Ikra bismi rabbik diýipdir, şeýdemi? Oky öz Rabbyň Allanyň ady bilen. Okymaklyk gowy zat. Oky diýipdir-de, sen näme okysaň oky. Fizik oky, dükderçilik oky, şimiýa oky, sitaraşynasy oky, uçjan bejermäni oky, näme okysaň oky, ýöne bismi rabbike, öz Rabbyň Allanyň ady bilen oky diýýär. Ynsan nagadar teleke öz Hudaýyny tanymasa bilýäňmi? Öten agşam bir däne klip gördüm. Bir türkiýeçi, türküň milletinden dogrulapdyr. Tamam jawan ogullaň arasynda aýlanýarlar-da. Oňa sen musulmanmy? Ýok men musulman däl diýip dur. Men musulman däl diýýär-de. Tamam aýlanýar. Nagadarlar şolaň köpüsi başga bir zat aýtýarlar. Elfaz şol ýadymda ýok. Men musulman däl diýýär-de. Menem içimden diýdim, sen bu günki musulman bolmasaň da bol, sen bir gün-ä musulman bolarsyň sen diýdim. Musulman diýenleri näme? Teslim diýdigi. Men musulman däl diýdigiň näme? Ýene men Allaha teslim däl diýdigiň şi. Men musulman diýdigiň näme? Men Allaha teslim diýdip aýtdygyň şo. Sen şu günki musulman bolmasaň öz ygtyýaryň oňa däl, bir daşyň bar, bir içiň bar. Içiň-ä musulman. Ýöne içiň teslim. Kalp seň eliňde däl, urup dur, teslim. Gözüň ýaşy-da seň eliňde däl. Nefesiň-de seň eliňde däl. Ganyň-da seň eliňde däl. Peşew däl, içeriň-ä musulman sen. Daşaryň musulman bolar ýa bolmar, ygtyýaryň bilen bolsaň-a bolarsyň, bolmasaň sen hetmin bir musulman bolarsyň. Ýöne ony peýda etmeli. Haçan? Biz indi şu dünýäň bagawatynda, şeraratynda Ferowna nägöňe çykmarys biz, hi? Bir adam aňrybaş teleke bolsa, Ferowun ýalak bolar-da, nahaýat, men Hudaý diýer, külli milleti öz ybadatyna çagyrar-da. Şonda nägöňe çykmar. Şo Ferowun öljek bolup durka musulman bolupdyr ýöne. Sen bu günki gün öz emriň, öz dest, ýagny öz aklyň, pikriň bilen sen musulman bolmasaň, ýagny Hudaýa teslim bolmasaň, şol gün Ýa Alla diýip gygyrjak a. Firawn näme diýýär? Suwa çümüp barýarka, Amantu an la ilaha illa amanat bihi banu Israil we ana minel muslimin. Amantu men iman getirdim diýýär. Men musulman diýip dur. Nämä iman getirdiň? An la ilaha illellezî âmenat bihi benû Israil. Şu Benû Israiliň ilahy bar, Allahy wahid bar, Allah jelle jelaluwa men iman getirdim. Suwa çümüp barýan diý. We ene minel muslimin diýýär. Men musulmanlardan diýýär. Men teslim indi diýipdir. Hudaý tarapdan näme diýýär? Al ane indi we kad aseýte kabl diýýär. Nagt nafermany etdiň. Şu günki gün öz ygtyýarlygymyz bilen musulman bolmasak, Şo gün musulman boljak bu ýene peýdasy boljak däl ýani. Şu zat jawan oglanlara meň ýüregim awytda ýani. Men musulman nä diýýärde agyn dolduryp. Sen şu musulman bolmasaň bolmaz sen ýene bir gün musulman bolarsyň sen ferowun ýalak. Ýöne oň peýdasy ýok bilýäň. Musulman ýani teslim ýani. Ýagny men Hudaý Taala näme diýse men bolýa diýip aýtmaklyk. Iqbal näme diýýär? Iqbal, Rahul rahmetullahi aleýh. Çünki guýam musalmanam bilerzem. Men musulman diýende men sandyraýan diýipdir ha şo. Näme üçin musulmanyň manasyny bilýär dagy. Men Allaha teslim, men namährem gözlemeýän, men haram iýmeýän, men şöpeli iýmeýän, men teleke zat gözlemeýän, men aldamaýan, men biriniň göwnüne degmeýän, şu musulman men teslim diýip aýtdygy. Çünki guýam musalmanam belerzem, çünki guýam musalmanam belerzem, o näme diýip, çünki danem muşkelaty la ilah ra diýýär. La ilahe illallah diýdi näme? Allahdan başga ilah ýok. Ýani Allah Tagaladan başga laýygy ybadat ýok. Laýygy itaat ýok. Ýani men hiç kime görä bolmaly däl. Bir Allaha görä bolmaly diýdigiň da şo. Men musulman diýende sandyraýan men diýipdir. O jawan oglan näme diýdi? Men musulman däl diýýär da. Sen bu musulman bolmasaň bolmaz ýani. Sen şo gün musulman bolarsyň ýani. Teslim bolmaklyk bilýäňmi Allah Tagalaga? Näme diýse bolýar ýa Rabbi. Aýatul Kürsiniň yzyndaky aýaty oky. Aýatul Kürsiniň yzyndaky aýat. Näme diýýär Hudaý Tagala? Femen ýekfur bit-taguti we ýu'min billah fekad istemseke bil urwetil wusga diýýär. Öňçe küfri bi tagut gerek. Öňçe Hudaýa ters zatlara gewräni çekmeklik gerek. Şerigata ters zatlary inkar etmeklik gerek. Şerigata ters zatlar gerek däl diýmeklik gerek. Ondan soňra näme? Ozam Hudaý diýip ýaşmaklyk gerek. Femen ýekfur bit-tagut, her kim taguta küfr etse, şerigaty ters zatlary inkar etse, we ýu'min billah, Allaha iman getirse, fekad istemseke bil urwetil wusga, gaýym tutgudan tutugyşa diýipdir. Onuň üçin näme gerek? Küfr bit-tagut gerek. Şu wagt sen özüň bäri bar şu wagt, bir oglan-uşagymyz bar şu wagt. Sen şu oglan-uşagyň Bäş däne oglan-uşagym bar diýeli biriniň, mysal duraýly. Şu bäş dänäň üçüsi ýaltarak, ýultarak. Dädesi bir zat diýse etmän-de duranakda etýärler, ýöne alawerde, berewerde. Dädäň-de aýdandan çykanakla ýöne. Näme diýse bolýa däde edip gezip ýördi. Emma ol iki däne ogul näzire. Ony alawur diýip belewur. Aýtmaka etýä, diýmeke etýä. Ýöne o tarapdan dädä-de tersde gitýä. Däde sawully ýani dogry dädäň aýtmaýan, söýmeýän zatlary etmeýändir diýýär. Däde şu iki däne ogla näme edýär? Muňa ynam ýok diýerin diýmerin. Etse-de etýär, ynam ýok. Da şeýdämi? Bu doňňuzyň bu däde jan diýenine ynam ýok. Muhtada näme etjek belli däl muň. Bular däde bergi ýoklapdyr. Bular satmaly ýerden satypdyr, goýmaly ýerden goýupdyr bilýäňmi? Şo durumda bize Hudaý Taala kän arada tutmasaň tutma, kän nefil, kän zikr etmeseň etmäýli. Kän Kuran okymasaň okyma. Ýöne şi şerigata ters bolmaýly ýaşaýşymyzda. Şerigata ters gitmäýli-la. Haýsy ýerde hata etdik, günä etdik bu dolanaýly. Ýa Alla bagyşla meni diýip. Atdy günä bilen ýaşamaklyk şeýtanyň sypaty şo. Atdy günä bilen ýaşamaly. Her kimde hata bolýa. Emma şu atdy sen gitseň, heý ýaňky gürrüň-da. Dädesiniň diýenine etse-de edýär. Namaz dähret-de bar, emma o tarapdan dogry Hudaý seni tersine bar. Hudaý tagalaň şu söýmeýän zady bolsa, Femen ýekfur bit-tagut, şu şeýtanyň ters zatlary inkar edip gerekýär diýmeli. Inkar etme sag bol başymdan diýmeli. Küle gewräni çekmeli. Onsoň dine ýapyşmaly. Ola-da bar, bula-da bar. Binamaza bilen gezip ýa, banamaza bilen gezip ýa. Bihijap bilen gezip ýa, bahijap bilen gezip ýa. Günäkär bilen gezip ýa, namaza barýan bilen gezip ýa. Şu ikisi jura kyn diýýär. Olar fakat salam aleýkum, waleýkim-essalam, elinden gelýän nesihat, hiç zatda olar bilen hemrah bolmaly däl diýýär. Otam Pygamber Hudaý salam wagty ki şol Jebraýyl aleyhisselam görýär, aldyrap, sandyraklap, gorkup gelip, Zemmiluni meni basyryň, meni basyryň diýip, şonda Hezreti Hatyjanyň ýanyna gelende, Hezreti Hatyja näme diýýär? Wallahi la yuhzike abada diýipdir şoňa. Allah bilen kasam, Allah seni ryswa etmer diýýär. Näme diýip? Inneke la tesilur rahim. Sen sile rahm etýäň. Hawa. We tahmilul kel, sen ýükli adamlaň, muhtaç adamlaň işini dogurlaýaň. We teksibul ma'dum, werşikes bolan adamlara sen kömekçi bolýaň. We takri ad-daýf, sen myhmannewaz adam. We tu'in ala nawaibul hak, hak dawalaryna sen garşy çykýaň, kömekçi bolýaň. Zalymyň öňünde durýan adam sen. We de Nämäni yşarat etdi bu? Bir adam ýaşaýşynda seleý-rehim bolsa, töwereginde gawulygy bolsa, mähebbeti bolsa, ynsanyýete haýyrhah bolsa, Allatagala şony Wallahi la ýuhzike ebeda diýipdir. Allatagala seni ryswa etmer diýipdir. Bolsa şo taýdan Hudaý Tagala dogry durmaklyk diňe namaz dähretde, öz dogan gardaş daş töweregiňde zerur gözlemeklik gerek ki, şu-da Hudaý Tagala gaty söýýän zady. Ant içip aýtdy Hezreti Hatyja. Wallahi la ýuhzike ebeda. Allah seni ryswa etmer, eger-de seleýi rähm bolsa, dogan gardaşy gözlemek bolsa, ha, muhtaç adama kömek etmek bolsa, çyn manahym werşikes bir adamyň elinden tutmak bolsa, bir mehmannewazi bolsa, şoňa meňzeş hak dawa barda, hak dawa näme? Şu başy diniň dawasy. Hak dawa kömekçi bolmaklyk ýa. We tu'inu ala nawaibil hak diýýär-de. Diniň hak dawasy bar. O gadym türkmen Din üçin gylyç bilen urşupdyr. Biz bu günki gün dil bilen urşmajak bolýas bilýäňmi? Aý el çeksene-aý, bäş wagt namaz okysaň bolar diýýär, mana din fakat bäş wagt namaz ýaly. Ol günde biri näme diýýär? Biz diýýär, biz ähli bidgat bilen diýýär, nagadar näme diýýär? Tawafukatymyz bar diýýär, nagadar diýýär, näme muşterekatymyz bar diýýär, nagat biziň deň zatlarymyz bar diýýär, näme diýýär? Muşterekatymyz bar diýýär. Biz näme şondan göwrämizi çekmeli diýýär-de. Men diýdim, muşterekat bolup bolmany, senem bir Alla sygynmaly diýýär, bu diýýär, öwlüýäni çagyrmaly diýýär. Akyda ortadan gitdi men diýdim. Akyda ortadan gitdi, rişa indi ýok bize diýdim. O seňkiň gabyrdan, sen oňkyň gabyrdan. O hem aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, sen ýa haram, ýa haram hökmünde diýip durduň. O-da şoňa iýip ämin diýip dur. Logma deke halal däl diýdim. Başga näme galdy ortada diýdim. Ýöne çünki namazy bar, dehreti bar, arazasy bar, ýene bir zady bar diýip-de, baryp oturyşma bolsa, onda olar bilen oturyşan bolar onda, kän park eder hakim. Hak bilen batyl nämäň üstünde oýnaýanlaý? Hak bilen batyl, haka kömekçi bolmak. Her mugdar iki elinden gelýä, fezaý mejazy bolsun, fezaý hakyky bolsun, her mugdar haka kömekçi bolmaklyk. Allatagala nämeden bagyşlap, nämeden tutjagy belli däl ýaly. Şo taýda seleý rähm, dogan-gardaş gözlemekligi gaty tabşyrypdyr ýaly. Bu taýda ýene bir nokta bar, ulamany aýdypdyrlar, ki Hezreti Hatyja geldi pygamberimiziň ýüzüni öwdi. Hany ki pygamber Hudaýdan ýüze öwmeklikden nehy edildi. Bir adam ýüzüni öwseň, birini hamany eý palany batyrdyr bi, palandyr bi, bilýäňmi? Pygamber Hudaýdan şonda ýa boýnuny üzdüň diýýär, ýa bilini üzdüň diýýär şoňa. Ganym bilini üzdüň diýipdir-de. Birini öwüp durarlarmyş diýip. Sen muň bilini üzüň ýa şeýtana kömekçi bolýada tarap gurur alýar bilýäňmi? Onda pytada ne öwüpdir onda pyýasan özi öwüpdir kim? Ebu Bekr Syddyk diýipdir, Omara Faruk diýipdir, Osman Zünnureýn diýipdir, Hemze Esedulla diýipdir. Şeýlemi? Hezreti Eli Ebu Turap diýipdirler. Ebu Ubeýde Emini Hadil Umma diýipdirler. Öwüpdir. Onda diýýär ulamalar diýýär bir adamy şoň öwmekliginde şol çişjekge çişmeýän adamlar barda parhyna diýýär öwdüň öwmediň. Şol adamlary öwseň bolýar diýýär ýanynda. Ýogsam hemin tory bu ýeriň ýüzüni öwmelilerden. Keme barda tekepbur alamasyn diýen. Ýene bir nokta ştada aýdypdyrlar. O-da şu ki Pygamber Hudaýdan wagty ki şu zadan saldyraklap gelýä, öz ýagdaýyny kime aýtdy, zenanasyna aýtdy diýýär. Ozam şu taýda biz-de şu öz zenana ýaşaýşymyzda är-heleýlikde öz zenanaňa ynamyň bolsa, etimadyň bolsa zerur gerek ki zenana öz ýagdaýlaňy aýtmaklyk. Zenana bilen söhbetdeş bolmaklyk, zenana bilen gürrüňdeş bolmaklyk şu beter möhüm zat. Şony sen erte işe çykyp gidýärsiň. Erte işe çykyp gidýärsiň. Haçan gelýärsiň? Ikindin agşam ýatyn gelýärsiň. Waganda lap zähmet çekip gelýärsiň. Şu oglanňa şoňa halal çörek ejir edip gelip ýärsiň. Emma hemmesi o däl-da. Bu-da yzda muň-da göterip bilen ýüküni sen göterip bilmeýäň. Ogluň saklap dur, gyzyň saklap dur, egin-başyň ýuwup dur, haýýat arassalap dur. Bir günde-de, iki günde-de. Gap-çanagyň özi şi, aşpezhanadan şi boşaýan wagty men-ä görmedim şi. Hemişe baş ýuwmana taýýar. Bir günde, iki günde çörek o bişirmeli. Ýene bir zat ol etmeli. Nagadar zähmet şu zenana bolup erkek häzir ýaşap gelip ýatyň, aňyrdan ýa näme pul ýadapda gelende bir wezipede şu ki, şyňa-da bolup bilen ýagdaýdan gürrüň bermeklik. He, telefon ene eline alapdyr, ene kim zeň urýar, palany, bu näme üçin zeň urdy, bu näme üçin zeň urdy, ýekan-ýekan aýt, muşkil ýok. Kä zady aýdyp bolmaýar, sawda gör başga bir zat diý. Şo jür zenanaň bilen bir gawy görüşmeklik. Zenanaň bilen bir söhbetdeş, dertleş dagy saňa. Pygamber Hudaýsan wagt bolupdyr öz aýalyndan maslahat alypdyr. Mekgä gidenlerinde şol Hudeýbiýede bulary kafirler goýmaýar, gaýtmaly bolýarlar, saçlary syrmaly bolýarlar. Ony Pygamber Hudaý öwürmeli bolýar, saçlary syryň diýipdir-de. Hiç kim saçyny syranak diýenini. Gaty narahat sahabalar şu Mekgä barýarlar, kafirler öwlerine aýlanyp durlar. Şu yza gaýtmaly gaty bular agyr degir ha. Oňa şondan içerik girýär. Galyban Ummu Seleme razyýallahu anha meselen zenanasyna şonuň ýanyna mişdik. Onuň näme ýa Resulullah şu ýaraly men aýdam edenak diýipdir. Näme diýýär? Ony saç syryň syranak diýipdir. Ony ýa Resul sen syr olar syrar diýipdi. Şeýlemi hawa şondan barsa saçyny syrýar. O ýekan ýekan gelip syrdylar diýýär. Zenanaňdan maslahatlanylýan ýerde bar. Hemme heleli deň däl elbetde. Aýtjak bolýanym öz ýagdaýlarymyzy zenan oglan uşak bilen şifonym paýlaşmaklyk, dertleşmeklik, pikirleşmeklik, Oýlanyşmaklyk, sen şeriki zendigiň-da, şohy zad-a däl. Şeriki zendigi. Sen aňyrdan ýadap gelip durun, hawa, kabul ýadap gelip. Sen-de putagyň eliňe mobaýl alap durduň adam. Ony gözläp, ony gözläp, bir-de gapdalynda otyr, hejiň bir habar atdyrjak daş saňa. Şi gaty möhüm zat. Weze, şo bila nisbet, weze bila nisbet, şo nagadar, hawa, şo zenanalar bar, şo jamada sen eşidýäň-da, zenanalar bar ki, başga erkeklere baş goýýarlar. Şoň ulakan bir sebäbi näme şu erkekden dogry mähebbet görmeýärler şolar. We nagadar erkekler ikinji aýal aljak diýýärler. Näme üçin diýýärler? Çünki şu heleýden dogry mähebbet görenok şular. Gel diýseň bar o tam bu tam gürrüň kän diýýär-de. Bolýa diýenak diýýär. Hemişe bir gapdal dawa diýýär. Bizde hol daşarda erkek bar sen görýäň hyýabanlary. Her pol geplen janawar bar bilansbet. Her gaýtsa wagty Hazreti Ýusup aleýhissalamy şol Ezizi Misriň heleýi bir otaga salyp ha nimi noht bolup heý telek diýen gelewo diýip aýtdygy-da gelewo diýen Allah diýip yza gaçypdyr. Bize şu wagt birde ikide güne müň tarap bize sen özüni kökedip gelewo diýip dur-da. Onuň üçin şu fasyt muhytda wagty iki erkek adam muhyty daşarda şoparyň wesweseler bolýar. Içerik gelende zenanasy bar ahim şol öz wezipelerine teýýar bolmasa zenana hiç şek etmesin ki şi erkegi hetmin şoň öz helinden ýüregi sowyp başy bilen bolarmyka ýa bolmarmyka diýmeýär. Sert derset bolýar. O beýleli-de şeýle. Beýleli-de şeýle. Aga ba diýýär maňa, zenanlar bäzden derdini edip barýar hem ýazýarlar-da, adamym diýýär meň ýanymda oturyp diýýär başga biriniň aýalyny çet etýär diýýär. Ohm sen şi zenanaň ýüregi näme bolar şda-da-y? Sen özüňe bassa gör-de, seň zenanaň seň ýanyňda oturyp başga bir erkek bilen çet etsin, ha gözüňe döneýin başyňa döneýin diýsin, sen şo bilen nädersiň otam? Muhur her zadyň öz ugry bar-da. Ana gyz dogry däl. Aljakmyň? Git öňçä maslahatlaş, ystyharaňy oky. Git adam ýaly git-de al-la. Sen gelip bir bendäň gyzyny alypdyrsyň, zenan ogul, zenan oglan uşakly bolup, semen ýaşap gezipýä, garny senden çem sallapdyr, saçyny senden çem agardypdyr, ýüzügem senden çem soldurypdyr. Indi gelip sen şony soldurmaly, Hudaý seni söýjek zadymy? Aljakmyň, baryňmy? Ha, baryňmy? Öňçe öýlenmek diýýär türkmen, öýlenmek. Öňçe jüdägäni öý al. Türkmen öýlenme diýýär dämi? Jüdägäni bir öý al, haýýaty aýra bolsun, aljaňda çyn-da bolsa. Ha. Suwa düşenlerinde bir-biriniň suwuň şabyrşygyny eşitmesinler küllen. O belli bolsun, bu pitada bolsun. Täze onda-da nagadar gürrüň käriň. Düýn bir dos oglanym bar. Ýaňky Ýezde bolýardy. Hal-ohan sorasyn näme hal beýle şeýle. Ussadymyz hatda beýle Belüstanda okaýarka bize ulakan tabşyryk şydy. Ikilenji aýal almaň, ýogsam dini hyzmat edip bilmersiňiz diýerdi. Bu-da gel ahy özi aldy gurban bolýan. Hom men oňa deň uramda näme sen-de Ussadyň wada ähdinde durduň we men aldym diýdi soň. Aý men ulakan iş etdirsin diýdim. Oň wesýetiň näme bolsa, towsiýe näme? Towsiýem şu alma bor diýdim oňa. Beter gürrüň kän, beter zähmeti kän diýýär-de. Hop indi biri oglany bolanak, biri gyzy bolanak. Bilýäňmi, biriniň jany sag diýýär. Ajap bir keýpini aljak aga. Muşkil ýok. Alsyn Hudaý sen şeýle halal etdir ýöne ýanyndakyny soldurma. Bilýäňmi? Elinden gelýän ýagşylygy et, jüdägäni öý, zat, maslahatlaş, istihara oky, dogry gelýämi, gelenakmy? Istiharasy gelsene iş etmeli däl. Muňa aýtjak bolýanym, şu zatlar gaty gerekli zat ýaly. Ondan soramda, Pygamber Hudaýam şu taýda gelýär da indi. Hazreti Hatyjaň ýanyna gelýär. Onsoň maňa şeýle boldy, şeýle boldy, şol bir zat sataşdy, şeý diýdi. Näme kaşy? Perişdemika ýa başga bir zatmyka? Bilen aklandy. Näme diýdi? Hak ulama bar şo taýda Mekgede bir däne. Hak ulama Warakada ibn Nowfel diýýär. Warakada ibn Nowfel radyýallahu anhu Pygamber sallallahu öz pygamberçiligine iman getiripdir diýýär. Men täze mutalamda gördüm. Alymy Mesihi musulman şo wagt şu zamanyň musulmany. Onsoň şonda näme etýär? Ýör gideýin şoň ýanyna diýýär. Ohm barýarlar, şondan soraýarlar. Sorama bolanda özi hak ulamadan soraýarlar. Hak ulamaň alamaty näme? Biz towhid diýýäs-da, beýle däl şo. Hak ulamaň alamaty bir Alla sygynma de. Bir Alla sygynma-da hakyň içinde. Hak ulamaň alamaty näme? Hudaý Tagala aýdypdyr. Bar gözle, 31-nji aýat, sure Aly Imranyň oky. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý eý Muhammed Mustafa şu ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger Allany gowy görýän bolsaňyz Hudaý diýip beren çyn bolsa diýipdir-da. Çyndan seň ýüregiňde fakat Alla razy bolsun diýip ýärdiň. Näme etmeli? Fettebi'uni aýt şu ummatyňa meni Muhammed Mustafanyň sünnetine taby boluň diýýär. Hak ulama sünnete taby bolmaklykda. Hak adam-da şeýle. Şo näme diýip şo sünnete baranda gürrüň tapylýar. Sünnete baranda saýlanylýar-da. Hemme dawa türkmen ilahyn nämäň üstüne? Sünnetiň üstüne. Hemme dawa sünnetiň üstüne. Sakgal sünnet nä gadar? Hejap sünnet nä horun? Ha. Namazdan soň dogaly sünnet nä horun? Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň barmy? Ýok, sünnet nä horun? 63 ýaşyna ýeteňde aksakgal sünnet nä horun? Barmy? Jaýa girende sadaka bermeli sünnetde barmy? Namazdan soň dört-bäş däne doga sünnetde barmy? Mowlud sünnetde barmy? Barmy? Bar bolsa, gözi sünnete baraňda belli bolýar, adamyň haklygy ýa nahaklygy. Tenha rahe şenaht şo. Bir Alla sygynmaklyk, okey, o bolmasa eken ugur çaşar ahym, şeýle dälmi? Bir Alla sygynmaklyk jaýynda. Sünnete mutabyk bolmaklykda adamyň haklygy ýa nahaklygy belli bolýar. Gitýärler näme etýärler? Hak ulamadan soraýarlar. Sünnetde näme bilýäňmi? Amal bar. Towhid, towhid, towhidde bir suraň başynda iddia bar-da. O kyn zat däl kim o? Bir Alla sygynmaly. Boldy tamam. Sünnete barjak bolsaň mana owa, dogan bilen uruşmaly, daýy, daýza, mama, hemmesi bar, saňa tarap bolýar. Nädip gezip ýan diýip, bilýäňmi? Sünnete barsaň näme? Amal bar. Amalda belli bolýar adamlaryň hakdygy ýa nahakdygy. Onsoň şondan Pygamber aleyhisselam şo bir barýarlar ýanyna. Ol ähli ilim Pygamber aleyhisselam näme? Pygamber, pygamber sallallahu habary ýok ýaly. Hazreti Hatije araçy bolýar. Ulamalar diýýär, ulamalaryň ýanyna barjak bolsaňyz, araçy goýuň. Araçy boluň, araçy goýuň diýýär-de. Indi hemin türlü kütük öýle barma. Ýatjak wagty bardyr, turjak wagty bardyr. Sen şu wagt mällemi kung-fuňy, mällemi karataňy sen sylag etýäň, hormat etýäň. Şeýle dälmi? Ulamalar-da baýat sylag bolmaly. Çünki ilim bar ortada. Şaýat başy mimany bar bolsun. Men ol gün kümetde bir ýerde urdy, öwrüläp gelseň, habar etmän gelseň kowaryn diýdim şoňa. Şudur şine geläýýär. O falany baba, öýde biri gelipdir, är-heleý ýaraşdyryp otyryn, indi habarsyz gelipdir daşy. Şindi näme etmeli men? O-da ki kimligini tanytjak bolanok. Bilýäňmi? Siz bilýäňmi aýdýan zadym? O-da kimini tanymajak bolýar. Bu-da gelip dur gapydan sür Alla. Näme etmeli şunda soň? Çykyp barýarka-da görjek. Düýn öňňin deň urşa. Öwrüläp, habarsyz gelseň habaryny diýdim şoňa. Dost ogul tanyş gülýär dagy, öwrüläp indi ne habarsyz men barmaryn diýýär. Ulamanyň ýanyna barjak bolsak, men habar alaýyn diýýär. Ýa käwagt sen zeň urulýar, zeň urlanda telefon alsam, belki meň wagtym bar. Uzak wagt boljak bolsa, ussat uzagrak wagt gerek maňa diýda. Şol gowy gürrüň gulak asylmalyda, jogap bermelidä bilýäňmi? Şu zatlar adapdan. Ki biz size hytmet edeýli bilýäňmi? Biz sizden edafa sylag hormat tanatymamyz ýok, ýöne diniň dessury şu, keşde zatlar jaýynda bolmaly. Ulamalaryň üstüne sür alla barmaly däden, başy meşgulyýetli bolýa, zatly bolýa, o muzahymat bolýa, bilýäsmi? Ine araçy barýa şeýle, şeýle, şeýle diýýär. Onam Waraka bin Nowfel şo zamanyň alymy mislik, pygamberimiziň ylmy ondan göňde, Waraka bin Nowfel ýaşuly adam, pygamberimiz indi pygamber-da. Ýaşuly adam bolup-da özünden Ylymly adamy bäki at bilen-de tutsa bolýar diýýär-de. Ýebne ahi mädä tara diýýär-de. Eý, doganym ogul näme görýäň diýipdir-de. O-da Pygamberimize bir tegräk lefzlerden peýdalanyp, gullanyp bara hem ýüze bakýar-da bilýäňmi? Şonda-da bir irat ýok. Ýagny şular adaplar eke raýat bolmaly. We iki nokta galdy munda aýdaýyn. O-da şu ki, wagty ki Pygamber Hudaýa şol Weraka ibn Newfel aýtýar, sen şeýle-şeýle Sen inelekem ähli Mekge seni çykarjak diýipdir-de Mekgeden kowjaklar seni diýipdir. Şonda ähum muhrijiýe meni çykarjaklarmy diýip diýýär-de. Beter geň galdy ýogsam. Indi watana berkitmeklik aňsat däl. Watana berkitmeklik palany obadan kowupdyrlar diýýär-de, seň pygamberiň kowulupdyr ahyry. Beý diýseň näme diýýär, pygamber öz meňzeýär diýýär. Näme diýmeli ol şulara? Düşünýäňmi? Bir zat diýseň-ä pygamber diýýär, hop, özüni pygamber meňzedýär. Ol obadan kowulan adam ýok, o-da ýalan gürrüň ahyry. Ýalan gürrüň bilen kim şol bir adamdan obadan kowup başarar ahyr? Kim başararmy biri? Hiç kim başarmaz biri obadan kowmagy. Her näme-de az şu. Şerurdan şerur adamlar bar. Kowup biljekler olar näme? Eger kowup bilse bir gün okajak ýaşlar babar et ýene. Näme diýýäň ahun aga? Kowup başarsa ýarym gün goýarlarmy bizi? Goýmaýarlar. Başarmaýarlar kowup. Hemmesi ýalan gürrüň bilýäňmi? Pygamber pygamber bolup baran suratynda äpberip gitmeklik şoňa aňsat bolmapdyr. Meni çykarjaklar diýipdir diýýär-de. Oşa tada Hezreti Warak ibn Nowfel radiyallahu anhu alym mesihi diýýär-de, Wah, men şo diri bolsam, hetmin saňa kömekleşerin diýýär-de. Indi şundan şu ders gelýär, ki bir ýagşyny başarmasaň-da şony umyt etmeklik. Pygamber sallallahu diýýär, adamda dört form diýýär-de. Şu gürrüňi aýdaýyn, gürrüňe gezeýin. Adamda dört form diýýär, her erkekde. Biri bar, maldar, bilimli, üç rekatdan başga. Harç edip, borç edip, haýyr bolsa goýanak. Biri bar garyp. Bu-da ýürekden wah, mende-de bolsa-da, men-de şeýtjek diýipdir diýýär-de. Şuň sogaby ikisi deň diýipdir pygamber. Iki sogaplar deň. Biri bar, maly bar fesada gitýär. O krasnowak gitýär, ýene bir zat gitýär. Bu tada bir garyp bar, bu-da teleke diýip bilen men-de şeýtjek-dä diýip, ikisiniň günäsi deň diýýär. Onda şu taýdan bir ýagşy zatlar bar, başarmaýas. Şoň hakynda näme gerek? Umyt etmeklik gerek. Wah, mende-de bolsam ýa Allah, men hem şuny seň işiň hakynda etjek diýip inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah taala. Şu Pygamber Hudaý salamyň syratyny okaýaly. Biziň pygamberimiz da şo başlygymyz şo. Sünnetini okaýaly. Sünnet-haý pygamber bardyr, kitap bardyr. Syratun Nebi ynsan öz syraty bardyr. Şony okyp, Şondan ders almaklyk gerek. Olgu bolmaklyk gerek şo bize. Hakykat biziň olgumyz kim? Pygamber Hudaý salam. Şol agahy tapmaklyk gerek. Ýöne biziň pygamberimiz pygamber diýip gezip ýatsa, wagt goýaly mutala etmeklige, wagt goýaly namaza, namaz jemata, bu zatlaryň hemmesi näme bilen hasyl bolýar? Iki zat bilen hasyl bolýar. Bir-ä dua etmeli we bir-de ýoldaşlaryňa habardar bolmaly. Ýoldaşlaryň bilen gawy adamlar bilen gezmeli. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.